Salam. Men Gydalgul. Meniň bugün dünýä iýnenime 23 ýyl boldy. Ilki bilen men dünýä iýniren ejem jana. We 6 ýaşymda meni sahna taýýarlan kakam jana sag bolsun aýtýan. Elbetde men durmuşum notol sakypalardan noly. We üstünlüge barýan ýolumda o günler men boldy, kynçylykly günler men boldy. Belki de men siz üçin şansly bir adam. Ýok, o beýle däl. Emma ençeme ýatylmadyk geceler. Ýürek bilen adap edilen işler ýatyr. Ýöne bowardyňa başlanajy diýip alasym gelýär. Men bir zat aýtsam, men aýdym aýtmak söýýän. Men bu owadan durmuşy söýýän. Men bu asuda watanymyz söýýän. Sawuldurmuş maňa berenleň üçin sawuldurmuş, meni gollanyň üçin sawuldurmuş, her dogan günüm üçin sawuldurmuş, Hemme zat üçin sawuldurmuş. sawuldurmuş maňa berenleň üçin sawuldurmuş, meni gollanyň üçin sawuldurmuş, her dogan günüm üçin sawuldurmuş. Başymy dik tutmana, arzularıma yetmene, şu günüme erteme, adım koyup gitmene. İyi söýgüsün almana, avrayı gadanmana, sen kanatları ürettin bana. Sawuldurmuş maňa berenleň üçin sawuldurmuş, meni gollanyň üçin sawuldurmuş, her dogan günüm üçin sawuldurmuş. Jan Allam, maňa her bir täze güni bagşaýanyň üçin, sen howaňdan dem alýanyň üçin, meni hiç haçan ýalňyr goýmaýanyň üçin, birinji gadamymdan soňky demmeçen ýanymda boljagyň üçin, saňa şäksiz şükürler edýän.